Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 4-nji ýanwary hepdäniň duşanma güne. Habarlar günnäli gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Saud Arabistany özüniň regional bäsleşi Eýran bilen diplomatik gatnaşyklaryny kesdi. Yurdun Daşary işler ministeri Eýranyň diplomatik işgärlerine ýurdy terk etmekleri üçin 48 sagat möhlet berdi. Birleşen Milletler Romasynyň eden etdilikli tutsak edilmeler baradaky iş topary Sapar Mehmet Nepesguliýewiň eden etdilikli tutsak edilendigini kesýetledi. Sapar Mehmet Nepesguliýewiň pikirini parahatçylykly beýan etmek hukugyny berjay edenligi üçin vilayet belgili uluglaryň aşawada girmegine hinisem ruhsat berilmeýär. Benim olursa avtoulog özüm sufeçilikdäki takdirler şu ýerde saklanýar, şähere boý berilmeýär. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäge synan şart. Habarlar günnäli programmamyza başlamazdan ozal günüň täzelikleri bilen tanışalım. Saud Arabistany özüniň regional bäsleşi Eýran bilen diplomatik gatnaşyklaryny kesdi. Bu waka Saud Arabistanynda tanymal şair Ruhanynyň dardan asylyp öldürilmegi bilen baglanşykly Tehrandaky Saud ilçihanasyna we konsulhanasyna edilen hüjümüň ýanyna gabat geldi. 3-nji ýanwarda Saud Arabistanynyň Daşary işleri ministri Adel Al-Jubeir öz ýurdunyň Eýran bilen gatnaşyklaryny kesýändigini we Eýranyň diplomatik işgärleriniň ýurdu terk etmegi üçin 48 saatyň berilendigini ma'lum etdi. 3-nji ýanwarda Saud Arabistanynyň Tehrandaky diplomatik edarasyna edilen hüjümden soň Eýrandaky Saud diplomatik işgärleriniň ählisi ýygyna çagyryldy. Eýranyň ýokary ruhany lideri Ayatullah Ali Khamenei Saud Arabistanyny opozisiýadaky şair ruhanysyny cezalandyryp öldürenligi üçin ilahy öjüň garaşýandygyny duýdurdy. Riyad bolsa Tehrany terrorçylygy goldamakda aýplady. Hazır dengdiniň türkmen kenarlarynyň golaýynda Azerbaýjanyň Güneşli Nevit ýatagynda bolan ýangynda wepat bolan nevitçileriň ýene biriniň jesedi tapyldy diýip habar agentlikleriniň maglumatlarynda aýdylýar. Trend agentliginiň Azerbaýjanyň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça ministrligine salgylanyp 3-nji ýanwarda beren habaryna görä, gözlük halas ediş işleriniň netijesinde Kursor atly gämi Azeri nevitçesiniň jesedini tapypdyr. Ministrlik tapylan jesediň egin eşiginde az neft ýazgysynyň bardygyny belleýär. Şeýlede bu wakadan bir gün soň, ýagny 4-nji ýanwarda Azerbaýjanyň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça ministrligi hazır deňdiniň türkmen kenarlarynda tapylan Azeri nevitçileriniň jesetlerini Bakuwa getirmek üçin Türkmenistana uçar uğradylandygyny ma'lum etdi. Ýatladyp geçsek 2015-nji ýylyň 27-nji dekabrynda hem hazır deňdiniň türkmen kenaryndan 60 kilometr uzaklykda Berkarar atly gämi bir Azeri nevitçesiniň jesedini tapypdy. Owasanyň Demiradagynaky Mazar-ı Şerif şäherindäki Hindi konsulhanasynyň töwereginde howpsuzlyk güýçleri bilen ýaragly adamlaryň arasyndaky çaknyşyklaryň 4-nji ýanwarda daňdana çenli dowam edenini habar berilýär. 3-nji ýanwarda şahsiýeti nämälim hüjümçileriň Hindi konsulhanasynyň edarasyna reýd başlatmagy netijesinde 2 sany güýçli partlamanyň we ok atyşyň sesi eşidildi. Balk vilayet häkiminiň medpuat wekili häzirki wagtda hüjümçileriň ýyda serpikdirlendigini we olaryň köçedäki jaýlaryň birinde buklandygyny aýtdy. Çaknyşyklaryň netijesinde parahat ilatdan adından bir adam yaralandy. Emma adam itkileriniň bolup bolmandygy we hüjümçileriň sany barada henüde çenli takyk maglumat berilmeýär. Şol bir wagtyň özünde bu hüjümüň jogapkärçiligini hem henüde çenli hiç kim öz üstüne almady. Pakistanyň Adalet ministri Rana Sanaullah ýurdun Punjab welaýatynyň häkimetleri Islam döwleti atly ekstremist topar bilen ilteşigi bardygy aýdylýan 42 sany şüpheli söwüşçüni tutsak etdiler diýdi. Sanaullahyň aýtmagyna görä gürüň edilen şüpheli söwüşçüler Punjab welaýatynyň 4 şäherinde tutsak edilipdirler. Bu tutsak edilmeler geçen ýylyň dekabr aýynyň ahirine geçirilen reýtler döwründe ele salynan deliller esasında amala aşyrylypdyr. 29-njy dekabrda Sanaullah polisiýanyň Punjab welaýatynyň merkezindäki Daska şäherinde Islam döwleti atly toparyň agzasy bolmakda guman edilýän 8 adamy tutsak edendigini aýdypdy.
4. yanvarda Irak'ın merkezindäki İksani Sünni mescidine hüjüm edildi. Bu vaka Saud Arabistanynyň tanymal şaýy ruhanysyny dardan asmagynyň ýa-ni täze mezhebara ýowudlyklar barada gorka aladalar artan mahaly boldy. Şeýlede Irak'ın häkimetleri 4. yanvarda Sünni ruhanysynyň ýurdun İskandariýa şäherçesindäki öýüniň golaýynda atylyp öldürilendigini ma'lum etdiler. Irak'ın polisiýasy Hilla şäherindäki we onuň golaýyndaky Sünni mescidleriniň hem harwy geyim gejimdäki adamlaryň toparlar tarapyndan bombalanandygyny aýtdy. Bu hüjümler Bagdadyň gün ortasynda şaýy musulmanlarynyň köpçülikligiň ýaşaýan sebitinde we şaýlaryň mukaddes şäheri Karbalanyň 50 kilometr gündorunda amal aşyryldy. Ortaýyň Aragatnaşyk ministriniň sosial ulgamyndaky sahypasy özlerini türk aktivist topory diýip ma'lum eden hakerler tarapyndan gysga wagtlaýyn petiklendi. Ministr Nikolay Nikiforowyň Instagram sahypasyndan alynan suratlara görä bu sahypa türk aktivistler topory tarapyndan petiklenipdir. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanış bolýaňyz. Biz öz gepleşigimizi dowam etdirýäs. Ýang habarlardan belläp geçişmede ýaly Saud Arabistany özüniň regional bäsişi İran bilen diplomatik gatnaşyklaryny kesse. Bu waka Saud Arabistanynda tanymal şaýy ruhanysynyň dardan asylyp öldürilmegi bilen baglanyşykly Tehrandaky Saud ilçihanasyna we konsulhanasyna edilen hüjümüň ýa-ni gabat geldi. Bu barada Germaniýada habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Saud Arabistanyna tanymal şaýy ruhanysyna ölüm jezasy berilmegi sebäpli Tehranda bu ýurdun ilçihanasyna we konsullugyna hüjüm edilenden soň Saud Arabistany öz regional bäsdeşi İran bilen bolan diplomatik gatnaşyklary kesdi. Ýurdun daşary işler ministeri Adil El-Jubeir 3. yanwarda gatnaşyklaryň kesilendigini oglan edip, İranyň diplomatik işgärlerine ýurdy terk etmekleri üçin 48 sagat möhlet berdi. Saud Arabistany özüniň İrandaky ähli diplomatik işgärlerini hem 3. yanwarda ýer bolan hüjümlerden bir näçe sagat soň ýygyna çagyrdy. Er-Riyadda geçirilen metbuat ýygnagyna El-Jubeir daşary ýurtlaryň diplomatik missiýalaryna gönüktirilen zorlukly hereketler barada İranyň uzak geçmişi bar. Bu Birleşen Ştatlaryň ilçihanasynyň zapt edilen ýyly bolan 1979-njy ýyldan gaýdýardy. El-Jubeir'iň aýtmagyna görä bu hadis ähli halkara araşyklarynyň elhenç ýagdaýda bozulmagy bolup durýar. İranyň düşmançylykly siýasaty regionyň hawpsuzlygyny durnuklaşdyrmaga gönüktirilen. Saud Arabistanyň daşary işler ministeri biz İranyň öz hawpsuzlygymyzy kawşatmagyna ýol bermeliz diýdi. Sünni paşalyk dinastiýasynyň ýol başçylygynaky Saud Arabistany bilen şaýy İran arasynda tutuş orta günnägorda güýç gudrat orduna dalaş barýar. Bularyň ikisi de öz täsirlerini saklap galmak üçin Yemen, şeýle hem Bahreyn, Irak we Siriýa ýaly ýurtlarda dürli güýçleri ulanýarlar. Bu dawa janjal paşa Salmanyň ýol başçylygynaky Saud Arabistanynyň İran bilen bäsleşiginiň gitdikçe artýandygyny görkezýär. Salmanyň hökümdarlyk döwründe Saud Arabistany Yemenne şaýy petnetçilere garşy seweşmek üçin bir koalisiýa döretdi. Ol şeýle hem 2015-nji ýylyň aýyl aýynda dünýäniň güýçli döwletleri Tehran bilen ýadro meselesinde alalaşyga gelseler de regional şaýy güýji İrana berk garşy durdy. Şaýy ruhanysy Nimriň cezalandyryp öldürilmegi Saud Arabistany tarapyndan 2. yanwarda oglan edilen soň iki ýurdun gatnaşyklarynyň yaramazlaşmagyna garaşylypdy. Saud Arabistanyna şaýy ağırlygynyň çetleşdirilmegi baradaky protestlerde Nimr esasy şahsiýet hesaplanýardy. Ol 2012-nji ýylda tutulup soňra terrorizmde günälendi. Oňa ölüm jezasynyň berilmegi tutuş regionuna şaýylar tarapyndan ýazgaryldy. Nimirden başga ýene 46 adama, şol sany 3 şaýy disidentine, şeýle hem Al-Qaidanyň bir näçe jeňçisine ölüm jezasy berildi. İranyň döwlet telekanalyna çykyş eden ýurdun daşary işler ministeriniň orunmasary Husayn Emir Abdullahiyan, Er-Riyad diplomatik gatnaşyklary kesmek bilen Şeyh Nemre ölüm jezasyny bermek baradaky esasy ýalňyşynyň üstüni bastır ýustur edip bilmezdi. Amerika
Amerikanyň Birleşen Ştatları regiondaki yol başçylary tartgynylygy gawşatmak üçin oňoýly ädimler etmäge çagyrdy. Biz ara tapawutlaryň üstünde işlemekde diplomatik gatnaşyklaryň we göni gepleşikleriň zerurdygyna inanýar. Biz regiondaki liderleri tartgynylygy gawşatmak üçin oňoýly ädimler etmäge çagyrmagy dewam etdirýär diýip Prezident Barack Obamanyň administrasiýasynyň bir resmisi aýtdy. Habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Birleşen Milletler Guramasynyň eden etdilikli tutsak edilmeler baradaky iş topory Sapar Mehmet Nepesguliýewiň eden etdilikli tutsak edilendigini kesgitledi. Ýatlap geçsek, Azatlyk radiosynyň habarçysy Nepesguliýew geçen ýylyň iýul aýynyň 7-sinde Türkmenbaş şäheriniň golaýynda ýitirim bolupdy. Nepesguliýewiň ykbaly barada Birleşen Milletler Guramasynyň eden etdilikli tutsak edilmeler baradaky iş toporynyň ýaýradan maglumaty esasyna kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Birleşen Milletler Guramasynyň eden etdilikli tutha-tutluklar öňçi işçi topary Türkmenistanda türme tutsaglygyna hökm edilen jurnalist Sapar Mehmet Nepesguliýewiň saklanmagy we tutsak astyna alynmagy eden etdilikli diýen netije geldi diýip Türkmenistanyň Alternativ Täzelikler Guramasy habar berýär. Bu guramanyň we Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýew neşeli terişdeleri saklamakda guman edilip 2015-nji ýylyň Tomsunda tutsak edilipdi we 3 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilipdi. Birleşen Milletler Guramasynyň işçi toparynyň agdalary Sapar Mehmet Nepesguliýewiň pikirini parahatçylykly beýan etmek hukugyny berjay edenligi üçin azatlykdan mahrum edilenligini hatap edýär diýip Türkmenistanyň Alternativ Täzelikler adly guramanyň maglumatyny aýdylýar we bu hukugyň Adam hukuklary öňçäkli umumy deklarasiýasynyň şeýle-de raýat we syýasy hukuklaryň halkara ulalaşygynyň kepil geçýänligi bellenýär. Birleşen Milletler Guramasynyň eden etdilikli tutha-tutluklar öňçi işçi toparynyň karary 74-nji maslahatynda 2 dekabrda Türkmenistanyň Alternativ Täzelikler Guramasynyň şikaýatynyň esasynda kabul edilipdir. Türkmenistan barada maglumat berýän bu guramanyň ýolbaşçysy Ruslan Mýatiýew işçi toparynyň kararynyň öz guramasyna berilenligini we onuň resmi taýdan çap edilmegine indi garaşylýandygyny belledi. Ruslan Mýatiýew bu kararyň Nepesguliýewiň hukuklaryny goramak üçin uly ähmiýetiniň bardygyny belledi. Означает, что areст и лишение свободы. Sapar Mehmet Nepesguliýewiň saklanmagynyň we tutuk astyna alynmagynyň eden etdilikli diýilip ikrar edilmegi Türkmenistanyň käbir halkara normalaryny berjay etmändigini tasdiklady. Şeýle-de kararyň iň wajyp tarapy Nepesguliýewiň eden etdilikli tutuk edilip, oňa garşy iş gozulmagynyň onuň jurnalist hökmünde alyp baran işleri bilen bagly diýip ikrar edilmegine degişlidir. İşçi toparyň bu karary onuň BMG-niň Adam hukuklary boýunça komitetine berje katabatynda görkezdiler. Mundan beýlek BMG-niň maslahatlarynda Türkmenistanda adam hukuklary bilen bagly mesele gozgulandy. Nepesguliýewiň işi mydama gozgular. Этот кейс постоянно будет подниматься. Türkmenistanyň Alternativ Täzelikler Guramasynyň we Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýew 2015-nji ýylyň iýul aýynda ýitirim bolupdy. Ýani onuň tutsak edilenligi we awgust aýynyň aýagynda neşeli dermanlary saklamakda günälenip 3 ýyl türme tutsaklygyna hökm edilenligi barada Nepesguliýewiň maşgalaty habar ýetiripdi.
Türkmenistanyň alternativ täzelikler guramasy Birleşen Milletler Guramasynyň edenettilikli tutha tutluklar we çyýşçy topar neden öz ýüzlenmesinde Nepes Huleýewiň tutsak edileli bäri daşky dünýäden üzüňlükde saklanýanlygy we öz ykbaly barada habar bermek, aklawçy bilen duşmak mümkinçiliklerinden mahrum edilýänligi, şeýle oňa garşy gynamalaryň ulanýan bolmagy barada howatyrlanmalary öňe sürüp, suwdyň açyk bolmanlygyna türkmen häkimetleriniň jurnalistiň maşgalatyna basyş edýänligine ünsi çekenligini aýdýar. Gurama öz resmi web-saytynda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň edenettilikli tutha tutluklary we çyýşçy toparynyň üzlenmesine beren resmi jogabynyň tekstini hem yerleştirdi. Bu dokumentde hususanda Sapar Mehmet Nepes Huleýewiň tramadol hidroxlorid derman serişdeleriniň biqanun dolanşygynda guman edilip 7-nji ýylda tutsak edilenligi, onuň el goşlary barlananda sumkasynda agramy 8,8 gram 44 sany tramadol tabletkasynyň tapylanlygy we şu sebäpden 2015-nji ýylyň 10-njy ýylynda Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 303-nji maddasynyň 1-nji bölegine laýyklykda jenaýat işi gozgalyp 2015-nji ýylyň 31-nji awgustynda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň suwdunyň ony doly günäli diýip 3 ýyl türme tutsaklygyna höküm edenligi habar berilýär. Şeýle dokumentde Nepes Huleýewiňe garşy ruhy ýa-da fiziki taýdan hiç hili basyşyň edilmänligi aýdylýar we onuň häzirki wagtda Balkan welaýatynyň polisiýa upravleniýasynyň BLD-5 edarasynda jaza möhletini başdan geçirýänligi habar berilýär. Onuň saklanýan şertleriniň şeýle-de ýakyn garyndaşlary bilen duşuklarynyň Türkmenistanyň kanunlaryna laýyklykda berjaý edilýänligi türkmen häkimetleriniň resmi jogaby hökmünde çap edilen dokumentde habar berilýär. Adatlyk radiosu Sapar Mehmet Nepes Huleýewiň ejeti bilen soňky ýyl sentýabr aýynda söhbetdeş bolupdy. Şonda Raisi Nasaryeva öz ogluny iş ketilenligi barada özüne türkmen häkimetleri tarapyndan habar getirilenligini belläpdi we ogluny görmegi arzu edýänligini aýdypdy. Emma şondan soň Nepes Huleýewiň ejeti bilen aragatnyşyk doly kesildi. Türkmenistanyň alternativ täzelikleri atly guramanyň ýolbaşçysy Ruslan Mätiýew hem Nepes Huleýewiň maşgalasy bilen soňky ýyl sentýabrda habarlaşan emma habarlaşmak mümkinçiliginden henidem el çekmeýänligini aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň edenettilikli tutsaklar boýunça işçi topary adamlaryň edenettilikli tutsak edilmegi çak edilýän wakalar boýunça derine geçirýär we wakalaryň adam hukuklary boýunça ähli umumy deklarasiýasyna we beýleki halkara kanunlaryna näme derejede laýyk gelýänligini keshitlýär. Kardeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzda biziň Facebook we Kontaktdaky sosial ulamlarynda hem galdyryp bilersiňiz. Bu ulamlarda bizi gözlew bölümine Adatlyk radiosu we Adat habar ýazyp tap bilersiňiz. Adatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlew bölümünde Adatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Adatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Orsiýet Türkmenistana özüniň owansan bilen serhedini berkitmek üçin kömek bermäge taýýar diýip Rus resmi saýdýar. Bu barada Orsiýetiň Daşary işler ministrliginiň gyda ýurtlary boýunça departamentiniň ýolbaşçysy Aleksandr Sternik 3-nji ýanwarda Interfax habar gullugyna beren maglumatynda belledi. Rus resmiýetiniň eden bu çykyşy Demirazlyk owansanda howpsuzlyk ýagdaýlarynyň barha yaramazlaşýan döwrüne gawat geldi. Bu barada kardeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Orsiýet Türkmenistanyň Islam döwleti toparynyň söwüşçileriniň ýurda girmezligi üçin Owganistan bilen serhedini berkitmek işine ýardam bermäge taýýarlyk bildirdi. Bu arada Orsiýetiň Daşary işler ministrliginiň gyda ýurtlary boýunça departamentiniň müdiri Aleksandr Sternik Interfax agentligine beren interwýusynda aýtdy. Orsiýet Türkmenistanyň goňşulary we gyda boýunça partnýorlary türkmen dostlarymyzyň asliýetinde biziň umumy günorta serhetlerimizi berkitmek boýunça tagallalaryna hoş niýetlilik bilen
mümkin edýärler. Zerur ýagdaýda biziň has taky kömek bermäge taýýardygymyza ynanýaryn diýip Aleksandr Sternigin sözünden sitata getirilýär. Maglumaty görä Orsiýet resmiýeti Türkmenistanyň Owganistan bilen serkediniň esasan düz meýdandan geçýänligini belläp, bu ýerde serketden böwüsmegiň töwekkülçiligi has ýokary bolan soň ony bir sedirgin yapmak üçin 137 kilometrlik özegi owan serkedinden tapawutlykda has köp resurs gerek bolar diýipdir. Aleksandr Sternik Moskwanyň türkmen partnýorlaryny Gyrgyzstanyň we Täjikistanyň serket gullukları bilen alyp barýan işleri barada habarly edýänligini hem ma'lum etdi. Olar kollektiwligiň howpsuzlyklaryşy uramasynyň bu urdaky kararlaryndan habarly. Raýdaşlygyň assosiýerlenen agzalary hökmünde biziň dostlarymyz Gdanyň serket goşunlarynyň ýol başçylarynyň geňeşiniň işine sin edýänliginden men ygtybarly diýip Interfax Aleksandr Sterning sözünden sitata getirýär. Şeýle-de Orsiýet resmiýeti Owganistandaky ýagdaýyň durnuksuzlukdan örän daşdadygyny belläp, ýaragly pozisiýanyň bölünýän ýagdaýynda frontyň ýakasyndaky döwlet üçin öz howpsuzlyk modelini düzmek çakdan aşak kyn diýip belledi. Onun sözlerine göre Owganistanyň goňşularynyň köpüsi şol sanda Merkezi Aziýa ýurtlary wagtyň synygynyň geçen we regionda durnuklulygy üpçün etmekden başga hiç hili gün tertibini gözeňde tutmayan partnýorlarynyň gatnaşmagyndaky bilelikdäki tagallalara ýykyn edýärler. Orsiýet bu ýurtlaryň biri. Biz muňa çyndan gyzyklanma bildirýäris. Sebäbi Merkezi Aziýa biziň umumy howpsuzlyk giňişligimize tarap gün orta derwezedir. Islendik ýagdaýda Aşgabat öz dostlarynyň oňa hiç bir syýasy şertler ýa-da sirli niýetler bolmazdan ýardam bermäge taýýardygyna bil baglap bilir diýip Orsiýetiň Daşary işleri ministrliginiň Gda ýurtlary boýunça departamentiniň müdiri Aleksandr Sternik Interfax agentligine beren interwýusynda aýtdy. Orsiýet resmiýetiniň bu çıkışına Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi tarapyndan entek resmi reaksiýa bildirilmedi. Rus resmiýetiniň eden bu çykyşy barada kärdeşim Gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Adatlyk radiosynyň okuyjylarynyň gelip gowşan maglumatlary görä vilayet belgili ulaglaryň Aşgabatda girmegine henüz hem ruhsat berilmeýär. Bilşimiz ýaly bitaraplyk bayramyna we täze ýyl bayramçylygyna görülýän taýýarlyklaryň öňýände vilayet belgili ulaglaryň Aşgabatda girmegine gadagynçylyk girdilipdi. Okuyjylarymyzyň berýän maglumatyndan çen tutulsa, şeýle çäklendirme henüz hem dowam edýär. Biz bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen bir salym ozal söhbetdeş boldyk. Amanmurat ağa, siz şu gün mundan ozal velayet belgili ulaglaryň saklanýan ýerine ýagny çoğunlydaky awtomendile barp geldiňiz. Şol ýerde velayet ulaglarynyň saklanýandygyny gördüňizmi? Hawa, onlarça, kelim onlarça awtoulag özüm hukumetlikdäki takdirler şu ýerde saklanýar, şähere goýup berilmeýär. Amanmurada okuyjylarymyzyň käbirleri özleriniň düşündürüş sorap degişli polisiýa idaralaryna barandyklaryny emma maglumat alyp bilmendiklerini aýdýarlar. Size munyň sebäpleri barada resmi taýdan düşündürüş almak başartdymy? Polisiýa departamentine baryp bu sowalyna dogry dürüst jogap almak mümkin näl ýöne köşe ýol hereketine gözegçilik edýän avtoinspektorlar bilen, ýa-da olaryň bir ýokary çyýrly afserler bilen gurrundaş bolanynda olar bir ýagdaý hakyna umumyň düşündürüş berýärler. Baş düşündürüş şäher täze bayramçylygy şäherde dowam edýär. Mekdep okuwçylarynyň kanikul oturýança bayramçylyk şäherde dowam etse, okuwçylaryň şäheriň baş ýol kozuny beýleki belli ýerlerde gurulan, bedelen uly ýol koralar gatnaýanlygy sebäpli şäherde köçe ýol hereketiniň howpsuzlygy bilen baglanykda amal edilýän düzgünlik düşündürdiler. Amanrada siziň pikiriňizçe muň nähil sebäbi bolup biler? Ýylat arasynda nähil gurrunlar bar? Köçe ýol hereketine gözegçilik edýän avtoinspektorlar adyn tutmazlyk şerti bilen bir ýagdaýyň näme üçin bolýanlygyny umumana düşündirýärler. Baş ýagdaý häzir Türkmenistanda hereket edýän işleyen kar taksiler diýilýän taksiler var. Bular döwlet heýetligine taksiler. Özüm olaryň müşterilerden, ýolçulardan alýan ýol nyrhy suweslikde taksileriňkinden kas kesdi diýen ýaly gymmat. Ine şo taksileriň her gün özleriniň maliýet planlaryny dolmagy bilen baglykda
hususi taksi eýlerine girdilýän çäklendirme diýip aýdylýar. Amanrada biz bilen söhbetdeş olan käbir türkmenstanlar bu ýagdaýyň özlerini maliýe taýdan kynçylyklar hem döredýändigini aýdýarlar. Siz hem şo vilayet belgili ulaglaryň käbir sürüjileri bilen söhbetdeş bolup görensiňizdir. Olar bu barada näme pikirde? Vilayetten taýtagsa gatnaýan suheçilikler taksi eýleri inni tas aýarym wagtynýar wagtlar özleriniň girdezi çeşmelerinden dola goloy derejede keslenligini gurrun berýärler. Bu ýagdaýda bir sürüjiler bilen baglanlar eýhen şol suheçilikdäki taksilerin hyzmatyndan peýdalanýan ýolçular, müşteriler bilen bagly sebäbi Aydaly Daşowlu vilayatyna günde bar ýogy bir ýolçy oýsuzdy ki, olam bir gece unnizden köprek wagt ýol ýörep Daşowga barýar Aşgabatdan. Ya olmasa samolyotumda ama bilet tap bolanyp tapaýanymda da ol suheçilikdäki taksilerin narhyndan ýarym 150% ýa-ni gymmat. Ýitirilýän wagt, ýitirilýän maliýet sözlerinden dine taksiyelerde eýlenýän gaýdyşym ýa-ni ýolçular, müşteriler nägide bolýarlar. Aşgabatly ýazyjy Amanmurad Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, vilayet belgili ulaglaryň Aşgabada goý berilmezligi barada siz näme pikirde? Şeýlede bu çäklendirmeler siziň durmuşyňyza nähil täsir etdirýär? Bu barada bize görüň beriň, öz başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Munyň üçin biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da biziň Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Gepleşigimizi goňşy Owan sany deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owan sanyň Demiradynaky Mazar Şerif şäherindäki Hindi konsulhanasynyň töwereginde howpsuzlyk güýçleri bilen ýaragly adamlaryň arasyndaky çakmyşyklaryň 4-nji ýanwarda daňdany çenli dowam edenini habar berilýär. Bu maglumatyň jekmejeklerini Kabulla habarçymyz Şamerdan Muraddan dinläliň. Demirgadyk Awganistanyň Balyk vilayatynda Hindistanyň konsulhanasyna geçen akşam jeňçiler ýeragly hüjuma başlady. Jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda şu gün, ýagny 4-nji ýanwarda da çatışyk dowam etdi. Uruşda ençeme adam yaralanypdyr. Ýöne Hindistanyň konsulhanasynyň işgärlerine ziýan ýetmänligi aýdylýar. Hindistanyň konsulhanasy Mazar Şerif şäherinde ýerleşýär. Hindistanyň Awganistandaky elçihanasyna we beýleki wekilhanalaryna öňem şeýle terroristlik hüjumlar bolupdy. Dün akşam başlanan ýaragly hüjum Hindistan bilen Awganistanyň sportçylarynyň futbol duşunyň tamamlanýan pursatyna gabat geldi. Hüjumçyları ýok etmek üçin tagalla edilýändigini bildirip, Balyk vilayatynyň häkiminiň wezipesini ýerine ýetirji Ata Muhammed Nur şeýlediydi. چه خانی رو جابجا شده و کجا جابجا شده و کدام خانه جابجا شده شما می‌بینید که خانه پرش پر است. Hüjumçylar ýaşaýyş üýleriň birinde ýerleşipdir. Bu ýerde raýat adamlar ýaşaýar. Asuda ilata ziýan ýetirmezlik üçin alada edilýär. Eli agyr ýaragly jeňçiler konsulhananyň ýanynda ýerleşen bir boş üýde bukundy. Şu ýerden hem konsulhana garadyp ok atýar. Polisiýanyň ýürüte bölümi jeňçilere garşy güreş alyp barýar. Komando güýçleri hem çağıryldy diýip Nur aýtdy. و فعلا ما از کماندوم دعوت کردیم مشترکاً هماهنگ عملیات اجرا میکنیم. Ma'lum bolşýaly jeňçiler vice-prezident general dostumyň Cümüşi Milli Islami adly partiýasynyň ýokary derejeli agzasy Seyit Nurullah Sadatyň üýünde pena alypdyr. Resmiýetlerin aýtmagyna görä Sadatyň özü üýünde ýok eken. Balyk vilayatynyň polisiýasynyň howpsuzlyk boýunça başlygy Abdurrazzak Kadyrynyň aýdyşyça wakanyň golanynda ýerleşen Almas adly mehmanhananyň işgärlerine de ziýan ýetipdir. Ençeme garsun yaralanypdyr. Yaralananlar keselhana ýerleşdirildi diýip Kadyry aýdýar. زخمی یکی از گورسنای هتل آلماس کمی سطحی زخمی شد ما رو با شفاخانه انتقال دادیم دیگه کسی زخمی هم نیست. Emma çaknışykda yaralalylaryň sanynyň köpdigi aýdylýar. Awgan güýçlerine de atışykda zeper ýetipdir. Balyk vilayatynyň vilayat geňeşiniň başlygy deputat Abdul Hadid waka bilen bagly resmiýleriň anyk maglumat bermeýändigini nägilelik bildirdi. Uruşda ölenleriň bardygyny deputat belläp geçdi. Ondan gurrak yaraly Balyk vilayatynyň döwlet keselhanasyna ýerleşdirilipdir. Çatışygyň barýan ýeriniň golanyndaky ýaşaýjylar şäheriň beýleki ýerlerine gaçyp çykdy diýip deputat aýtdy.
Mazar-i-Şerif şäheri Demirgazyk Awganystanda bir näme parahat şäher hasaplanýar. Şoňa garamazdan Balyk vilayatynyň etraplarynda jeňçileriň hereket edýändigini resmiler tasdikleýär. Mazar-i-Şerif şäherinde Türkmenistanyň hem konsulxanasy bar. Şaýmerdan Ulamrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efire giden maglumatlarymız barada öz pikir garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isletiňiz. Biziň medbuat e-mail belgisi gmail.com e-mail adresimde hatur edip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizi geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sahra alyp berdym. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Nege hanan gözüm düştü, levin bilen